23 oktyabrda Ankara'da 26. administrativ qaziyetinde Türkiye'de tutsaq edilen ve sonra dereksiz yitirim bolan Türkmen blogerleri Alişer Sahatov'un ve Abdullah Orusov'un sud iş boyunca qaziyet dinlenşigi geçiriler. Bu barada adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Türkmen Helsinki fondu habar berýär. Bu maglumaty Sahatov'un aýaly Gülala Hasanowa hem 20 oktyabrda Azatlyk radiosuna beren interwýusynda tasdiklady. Ýöne ol adamsynyň we onuň bilen bir wagtda tutsaq edilen Orusov'un niredediginiň nämälimligine galýandygyny belledi. Blogçylaryň aklawçysynyň sözlerine görä, Türk immigrasiýa gullugynyň iki türkmen raýatyny Türkmenistana deportasiýa etmek barada çykaran kararynyň şikayet ardasyna serediler. Dilip Türkmen Helsinki fondunun 20 oktyabrda çap eden maglumatynda bellenilýär. Şeýle-de maglumatda blogerleriň aklawçysynyň öz müşterileri bilen qaziyet dinlenşigine degişli maglumatlar maslahat etmek üçin olar bilen dinlenşikden ozal duşmagyna ruhsat bermegi haýyş edip Türk häkimetlerine hat ýazandygy hem nytalýar. Bu maglumatlary Sahatov'un aýaly hem tasdiklap, ol adamsynyň nirededigi, şol sandy Türkiýede saklanýandygy ýa-da Türkmenistana deportasiýa edilendigi barada henüz hem hiç bir maglumatyň ýokdugyny belleýär. 3 ay bolup turan Uşgaran 24'ünde 3 ay boladı habar almadığıma. Dip Gülala Hasanowa aýtdy. Ýatlasak Erkin Garaýyş YouTube kanalynda Türkmenistandaky polisiýanyň eden etdiligi, korrupsiýa ýaly problemalary gozgan 39 ýaşly Sahatov 28 aprelde daňdan raýat eşikli näwelli adamlar tarapyndan tutsaq edilip Sinop şäheriniň polisiýa merkezine alınıp gidildi. Onuň ilki Ankara'nyň Akyurt deportasiýa merkezinde, soňra da Edirne'däki deportasiýa merkezinde saklanýandygy ma'lum boldy. Gülala adamsy bilen soňky 24 iýulda gürleşendigini we şondan soň onuň bilen ara gatnaşygynyň ýitendigini aýdýar. YouTube kanalynda Türkmen jemgyýetiniň derwaýys meselelerini gozan Orusov'un we Sahatov'un Edirne'däki deportasiýa merkezinden Sinop şäherine alınıp gidilendigi aklawçysyna aýdyldy, emma Sinopda olaryň barandygy tasdiklanmady. Gülala şondan bäri özüniň we blogerleriň aklawçysynyň Türk häkimetlerine ýygyderli arza ýazýandygyny, ýöne olaryň özlerine Sahatov'un we Orusov'un ne deportasiýa merkezinden boşadylandygy, ne de deportasiýa edilendigi barada resmi namany goşurýandygyny tekrarlaýar. Gülala şoňa meňdeş arzany soňky mundan 10 gün ozal Sinop prokuraturasyna ýazandygyny, ýöne öz arzasyna ýeterlik derejede deliliň ýokdugy barada jogap berilendigini belli Deportasyonu lagerayda oturan köverdik bizlerden çıktı. Bizler hem arıza yazdık prokuratura, tapu berinler yok bu adamlarda. Onlara bizlerin arızamıza cevap veredi. Bunlar çıkıp giden bellisi yok. Yetersiz delil de o. Sonunda dostuptalar. Bunlar diri mi, ölü mü, neredeliği bellisi yok. Hiç kim cevap veren yok bizlere. Dip Gülala aýtdy. Ol 23 oktyabrda Sinopdan Ankara baryp blogerleriň aklawçysy bilen bilelikde qaziyet dinlenşigine gatnaşmagy meýilleşdirýändigini we adamsyny hemde Orusowy sud zalynda görmegi we şol güni olaryň azatlygy goý berilmegini ören umyt edýändigini hem belledi. İnşallah şörden çıkardıp ümitimiz var. Notoka narda da vayda tutma bellisi yok da. Aklawçyam hiçbir zady tahmin edibilen yok. Bu ýaýda oturan baraly göreli de oturan. Hiç kim düşünübilen yok bu ýagdaýa, hiç kim. Dip Sahatov'un aýaly aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary 4 ay gowrak ozal tutsaq edilen we 3 ay bäri dereksiz ýitirim edilen Sahatov'un we Orusov'un Türkmenistana deportasiýa edilmek howpunyň awanýandygyny aýdyp, ykwalyna uly aladalanma bildirýärler. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Sahatov'un we Orusov'un Türkmenistana alınıp gidilendigi hakykata laýyk bolan ýagdaýynda munyň Türkiýanyň öz üstüne alan halkara borçlaryny bozandygyny aňladýandygyny belledi. 3 iýunda Türk parlamentiniň agzasy we adam hukuklaryny goraýjy Ömer Faruk Gergerlioğlu Türkiýanyň deportasiýa merkezinde saklanýan Orusov'un we Sahatov'un ýzyna uğradylmagynyň derrew öňüni almaga çagyrypdy. Gergerlioğlu olaryň Türkmenistana dolanan halatynda janyna howp awanyp biljekdigini hem duýdurdy. 2023 ýyldan bäri Türkiýede we Orsiýetde ençeme Türkmenistanly zor bilen ýitirim
edilip, soň Türkmenistana alınıp baryldy. Olaryň arasynda Farhat Meymenkuliyew, Mälikberdi Allamuradow, Röwşen Gylyjew, Döwran Imamow, Maksat Baýmuradow, Serdar Durduliyew we Merdan Muhammedow dagy bar. Olaryň bir näçesiniň ykbaly näwelli bolmagynda galýary.